Hormatlanan tamaşaçylar, biziň bugünkü durmuş turaly wagtly gepleşigimiziň aýdymçysy kimdir öýtýäňiz? Elbetde siziň köp haýyş eden aýdymçyňyz Türkmenistanyň at gazynan artisti Ali Aliyev. Aydayın aydamım dinle sevimi hatta sen baktıma yazılan canım yadında sakla elbelere inanıp sır berişmeli sen yanımda bul hiç ayrılmalı elbelere inanıp sır berişmeli sen yanımda bul hiç ayrılmalı sevenler gülsün gülsün yürekler sevgi dolsun aşıklar değilsinler iller bize sevenler gülsün gülsün yürekler sevgi dolsun aşıklar değilsinler iller bize yanımda bulsan yeter bana armağanım olmaz bağımda sayrar şeyda bilbiller güllerim solmaz yanımda bulsan yeter bana armağanım olmaz bağımda sayrar şeyda bilbiller güllerim solmaz elvelere ananıp sır berişmeli sen yanımda bul hiç ayrılmalı elvelere ananıp sır berişmeli sen yanımda bul hiç ayrılmalı sevenler gülsün gülsün yürekler sevgi dolsun aşıklar değilsinler iller bize sevenler gülsün gülsün yürekler sevgi dolsun aşıklar değilsinler iller bize sevenler gülsün gülsün yürekler sevgi dolsun aşıklar değilsinler iller bize sevenler gülsün gülsün yürekler sevgi dolsun aşıklar değilsinler iller bize aşıklar değilsinler iller bize Ali ilk ölene gepleşigimizde çakılymyzy kabul edip geleňiz üçin size köp sawallarymyzy aýtýas. Galy bersedine her gede gepleşigimizde däp bolup gelşi ýaly her bir tomaşaçyny gyzyklandyrýan sawallarymyzyň biri elbetde siziň özüňiz hakynda. Näçinji ýylda doguldyňyz, şeýlede, nirede, gyzgaça maşgalaňyz barada durup geçäýeli. Sawalym ilki bilen şu döredüjülük toparyňyza üstünlük arzu edýän, men gepleşiňizde çagyranyňyza sawalsynma edýän. O men Balkın vilayatynyň Bereket etrawyna 1989-njy ýylyň iýul aýynyň 1-ine eneden oglan. Soňra 2006-2008-njy ýyllarda watan ullugyny berja etdim. Soň 2009-njy ýylda 2014-njy ýyl aralykda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna girmek nesibämde bar eken tamamladym. Ondan bäri näme şu watanymyzy wasp edýän aýdymlar bilen o ýyl arasyna öz aýdymlarymyz bilen täze aýdymlary işläp gezip ýörüz. Maşgalaňyz barada da gaýat. Maşgalamyz barada da iki oglum bir gyýdym bar. Emir, Elman, Leyli gyýjagadym bar. Tuğalama Ali size maşgalaňyzda elmida ama
agdy berlik arzu etýär. Sağ ol, Ali sağ ol. sizi sunwato getiren ilkinji ädimleňiz barada türkçe Sunwato getiren ilkinji ädimleri o çağlykda mektep ýyllary 4-nji synpda okuýarkam. O bagysçylyk sunwatyny owada Amanuly Bayramuly üstüp halipamyz bardy. O şu halipaga ejem tutar saz Gur'any öwrenmek üçin şu sunwat mektebine berdi. O şondan başlandy da 4-nji synpda. 4-nji synpda. Töweleme. Ali siz üçin iň ýakyn we iň möhüm aýdym haýsy bolup durýar siziň özüňiz üçin? Iň ýakyn we iň özüňiz üçin şulaýdym men üçin ören möhüm diýip özüňize ýakyn, ýüregiňize ýakyn ören aýdymyz. O özüňi ýakyn görleýän aýdymlar esasan watanymyzy wasyp edýän asuda ýurdumyzy, o gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy wasyp edýän watanymyzyň ösüşini wasyp edýän aýdymlary o ýerine ýetireňde hasam özüňe ýakyn bolýar. O özüň duýuşyňam o bolýar. Elbetde her bir türkmen halkymyz üçin türkmen halkymyzy wasyp etýän aýdymlar ýakyn bolup durýar. Ali gelin onda gepleşigimiziň şu ýerinde siziň ýerine ýetirmeňizde canly sesle bir näçe aýdymlaryňyzy dinläýelim eger mümkin bolsa. Başladyk. Açıllı bağda güllerim, men sana karaşyan. Lelem geçti ay günlerim, men sana karaşyan. Açıllı bağda güllerim, men sana karaşyan. Ay yadasam sen tüyendiğin söylerim. Ay yadasam sen kıymeçen günlerim. Ay yadasam sen tüyendiğin söylerim. Ay yadasam sen kıymeçen günlerim. Yada düşer sen gözlerim, canıma milkem sözlerim. Wagt bolly sen gelmedin, men sana karaşyan. Yada düşer sen gözlerim, canıma milkem sözlerim. Wagt bolly sen gelmedin, men sana karaşyan. Ay yadasam sen tüyendiğin söylerim. Ay yadasam sen kıymeçen günlerim. Ay yadasam sen tüyendiğin söylerim. Ay yadasam sen kıymeçen günlerim. Düğün çalyan söýgü sadım, bagşedýärin sana yarım. Gara gözlüm sen dildarım, men sana karaşyan. Düğün çalyan söýgü sadım, bagşedýärin sana yarım. Gara gözlüm sen dildarım, men sana karaşyan. Ay yadasam sen tüyendiğin söylerim. Ay
keşbin bäwülüm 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 aklım hayran sana gülüm gece günni din gerelim ilkinci yalnız seyenim sendine sensin bäwülüm aklım hayran sana gülüm gece günni din gerelim ilkinci yalnız seyenim sendine sensin bäwülüm ya değerli qallı minne suratın gödüğümden gitme senin sıyratın bilkileyem olarsın menin bağıtım yüreğimde qallı keşbin bäwülüm bilkileyem olarsın menin bağıtım yüreğine sallan yara bäwülüm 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 aklım hayran sana gülüm gece günni din gerelim ilkinci yalnız seyenim sendine sensin bäwülüm aklım hayran sana gülüm gece günni din gerelim ilkinci yalnız seyenim sendine sensin bäwülüm aklım hayran sana gülüm gece günni din gerelim ilkinci yalnız seyenim sendine sensin bäwülüm aklım hayran sana gülüm gece günni din gerelim ilkinci yalnız seyenim sendine sensin bäwülüm Ali yerine yetirip beren bir näçe janly sesle aýdymlaňyz üçin size köp sagortymyzy aýtýas. Indiki sowalymyza geçýäs. Täze aýdym ýazanyzda ilki bilen nämeden ilham alýaňyz? Täze aýdym ýazanymyzda ilki bilen ilham alýan zat men özüm üçin sözleri mukadip Sözleri. pikir edýän, sözlerini okuyan boli şol bir ýüregiňe täsir edip sana täsir edebilse ana şondan başlanýan Ine siz bir näçe şeýle ogadan aýdymlar yerine ýetirýäňizde şol yerine ýetirýän aýdymlaryňyň içinde aýdymyň sözüni ödüdüňiz ýa bolmasa sazyny ödüdüňiz barmy? sözüni o öz düzenimizem edil hemmesini düzmesegem goşulşýar söze o ştaýna şeýrak diýip sazyna da bir watan aýdymyz bar. Şol aýdym özüm gitara saz guralyna hiňlenip hiňini özüm tapdym o. Döweleme. Soňra bir kursdaşlarym bilen maslahatlaşyp söz goýdyk. Şeýdip bir watan hakyna, watanymyzy wasp edýän aýdym döredi. Ali ine biziň dost doganlyk ýurtlarymyzdan giňden ünsürliýä go gatnagda elbetde siz dostluk diýip näme düşünýäňiz? Dostluk diýip inni durmuşymdaky dostum barada aýsam, Ya. bir dost adamyň durmuşynda bir uly yer tutýam diýip pikir edýän özüm. Men esasy dostum ananýan, dostum bilen maslahat edýän köplenç. Şeýle ýakynyň o gatnaşýan dostlar Gowa, bar diýeniz. Ine diýilýär türkmençilikde dostuň aýnasy diýilýär. Dostlar bilen esasanam maslahatlaşyp şu aýdymam işlemizde köp bölügini şu dostlar bilen maslahatlaşyp o işleýärse. Ya dost hakkında da aýdym aýtyp berjek. Olam göwnüňizden turar diýip umyd edýän. Elbetde. Başysyny ol höwetlendiňler. Ali ine indiki sowalymyza geçýär. Ali siz aýdymlary ýerine ýetireňizde esasy haýsy temalary düşündirýärsiňiz gelýär?
Esasy aýdyma bagly, hani dost baradaysak, häzir ýerine ýetirip berjek dostumdy. O durmuşda her ýyl ýagdaýlar bolup bilýär. O dost ilişi ýalak şeýle bir mäkän bolmaly. Muqady pikir edýänler. Dostluk bir näme mizeme zatlaň bir diýip pikir edýän. O dostluk gow bolmaly. O dostun sana inanşy ýaly senem oňa inanyp o maslahatlaryň bermeli diýip pikir edýän. O şu dost hakynda da aýdym ýerine ýetirip bereýin, şu ýerine düşer diýip umyd edýän. Gelmen aly, uly höwes bilen eger mümkin bolsa dostluk hakynda aýdymyňy ýerine ýetirip bereň, gepleşigimiň şu ýerine. Bolar. Oğlana hiç kimin başına iş düşmesin. İş düşeyse başına çın dostları kaçmasın. Koy yaşasın çın dostluk, onsuz ömür geçmesin. Dost ne akili dostluğun, işin düşse bilirsin. Çın dostlar kıyın günne dost, yıkılan çağında dost. Hatta altın halından haber alsa şonna dost. Dostum kendip övünme, sıyna kendirimde. Çın dost kalır yanımda, bırak özünün yerinde. Barlıvatın ilmidam, gelir sözüm makulla. Yanımda hemra bolar, işinde avraydiler. Bidiraysin yolunda, gelmez birce sorunlar. Dost ne akil dostluğun, işin düştü bilirsin. Senin devran gidince, sen sayanda gezilir. Sonra salamın alman, senin yüzün soldular. Ananma hiç olar dost olmadılar. Dost ne akili dostluğun, işin düştü bilirsin. Çın dostlar kıyın günne dost, yıkılan çağında dost. Hatta altın halından haber alsa şonna dost. Dostum kendi evimde, sıyınıp kendirimde. Çın dost kalır yanımda, var kösenin yerinde. Gitse ırsal devletin, yakın dostların gider. Sen yeke bulup kalsan, gamlanıp gönlüm çıkar. Şanla dilin keltelip, tecrübünlerim öter. Dost ne akili dostluğun, ana şanla bilirsin. Aydan sözlerimi düşün, bar sana Allah yakın. Kim atan elin yakın, uyandığın cilin yakın. Üyümde yan yollaşın, oğlum kim dıydın yakın. Kim sana yakınlığın, kıyın günümde bilirsin. Çın dostlar kıyın günne dost, yıkılan çağında dost. Hatta vaktin halından haber alsa şonna dost. Dostum kendip övünme, sıyna kendirimde. Çın
dostlar yanımda bir kösenin günümde dostum kendi evimde sıynak kendi önümde hak dostlar yanımda bir kösenin yerinde. Bilýän bu dünya bakı gelmedim Bürümsiz adılya kalan günlerim Durmuş bu yanmalar kete gülmedim Belki senin bilen belki de sensiz Durmuş bu yanmalar kete gülmedim Belki senin bilen belki de sensiz Belki senin bilen, belki de sensiz Belki senin bilen, belki de mensiz Belki senin bilen, belki de sensiz Belki benim bilen, belki de mensiz Yıllar geçip barıyor yaşan ömrümün Yatlaması kalıyor geçen günlerim Bataydıp gelir benim giderim Belki senin bilen belki de sensiz Bataydıp gelir senin giderim Belki benim bilen belki de mensiz Belki senin bilen, belki de sensiz Belki senin bilen, belki de mensiz Belki senin bilen, belki de sensiz Belki benim bilen, belki de mensiz Belki senin bilen, belki de sensiz Belki benim bilen, belki de sensiz Belki senin bilen, belki de sensiz Belki benim bilen Ali yerine yetirip beren aydymyň üçin size köp sag bolsun aýtýas. Ali sizin Sag ol. pikiriňizçe haýsy aýdymyňyz dinleýijiler tarapyndan has köp dinlendi diýip pikir etýäňiz we näme üçin? Men plan aydym diýsem bir hilek bolarym kadýan. Dinleýijileň özleri o bir aydym işläp çykarsak dinleýäli. Her dinleýijiň öz dinleýän aýdymma diýjek bolýan. Her dinleýijiň öz biri o zarin ähende kaydımlar gowerliýär. Biri tanys aydymdan ähende gowerýär. Ahir işläp bilseň halkymyz gowy dinleýärler. Dinleýärler. Elbetde. Şu soňdan işläp bolýar. İçin arkaýyn. İçeli soňda. Ali ine siz köplenç konsertlarda çykyş etýäňiz, gowy aýdymlar aýtýäňiz, iň ýatdan çykmajak sahna çykanyňyz ýadyňyzda galan pursat barmy? Bar ýatlap geçäýeliň eger mümkin bolsa. Ýatlap geçdik. İkinji kursda okuýarkam Türkmen Milli Konserwatoriýasyna 6 asr wagtdaşyň ýeňjisi boldum. Şonda da Türkmen şäherine awadan kenaryna gowşurly. Şo ilkinji sowgatlar, alan sowgatlaryň ilkinjileriniň birinde şol. Şo pursat hiçem ýadymdan çykmady o.
Soňam atkadan artistlik altynazyr bäseşigi soň ikinji taparamallyk. Töle. Gara diýene şo ilkinji günler talip bilen ýadymdan çykmaýan eken. Talip ýyllar diýeňizde, taliplik ýyllaryňyzda siziň iň ur ýadyňyzda galan ajaýyp pursatlara ýatlap geçäýeli. Taliplik her bir gün alsaňam ýatlamada taliplik ýyllar. Iň gowy biri. Iň gowy günleriň biri. Men ýene bir zat ýatlasym gelýärdi. İlkinji şekile geçirip klip düşüp ýörkak. O yarıma çenli diýip bir aýdyma şekile geçirip ýörkak. Gününe düşürýäs, o şekile geçirýäs bolu, olam ahyr ugurganak bolanak bolu. Gününe de şo bir ýere barıp düşürýäs. Onum dedem düşüp durkak şonu ýokardan bir çağa diýe, bir-iki dostun çagyrýardy. Geley berdi, klip düşürýärler. Gelin diýipler. Aňyrda kim şey diýe, ýygyny ele. O olar gününe gelýär, o bäri diýär, şo ahyr şo pursat ýadymdan çykan. Şolaram bilipdir diýäňizde. Gününe gelýär, o bolar diýip. Ahyr şu başda o klip düşürjek bolanda oynýar zatlar bolýar. Şo gündäm öz aýratyn bir ýatda garjy täsiri bar diýip kabul etýär. Ine gün klip düşürýär, şekilläýdim, düşürýär diýär. Şo şekilläýdimlaňy düşürýän kim bolýar? Şekilläýdimi ilk işleş başlarymyz Gowanç Nazarow. Gowanç Nazarow. Türkmenewat teleýaýlymynyň şekile geçirici işgär bolup işleýärdi. Şu adam bilelikde işleýänmi? Şondan bäri şu wagtam şu Gowanç Nazarow bilen işleşýär. Tölemä işiňizde synyk ardyk etýär. Ale gelin ýene mümkin bolsa gepleşiňiziň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde jany desse bir näçe aýdymlaňyzy dinläýelim eger mümkin bolsa. Başlydyk. Düşünsün yedidim menin sözüme, acı yaşayıp doldurma bir gözüme. Yalan sevgin ananma bir sözüne, sevginin oyunudur anan zahire. Yalan sevgin ananmağın sözüne, sevginin oyunudur anan zahire. Geçer ömrün bilerek, dizilisi yapraklar açar, bağın bilbilleri uçar. Yaşlığım bilirken geçer, ağlama yedidim ağlama, ağlama, ağlama. Hep yıllar düşünme yiğidin kanına, sevgisin çalışar dünya malına. Bu dünyada bir yiğidin varlığına, düşünsen baktın taparsın ayın. Bu dünyada bir yiğidin varlığına, düşünsen baktın taparsın ayın. Geçer ömrüm bir dere, gizgilse yapraklar kaçar, bağdan bilbilleri uçar. Yaşlığım bilirken geçer, ağlama sevgilim ağlama. Geçer ömrüm bir
deren güzelse yaprakları kaşar bağdan bilbiller uçar yaşlığım her kimden geçer ağlama tüyünüm ağlama Geçer ömrüm bir deren güzelse yaprakları kaşar bağdan bilbiller uçar yaşlığım her kimden geçer ağlama yedidim ağlama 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 Yaradın gönlüme ilk görünümde Aytsana gödel gıyt adın neme Deredip sevini juan yüreğimde Aytsana gödel gıyt adın neme Deredip sevini juan yüreğimde Aytsana gödel gıyt adın neme Gürlemen sen beni o da uyardın Gürlemen sen beni o da uyardın Aytsana gödel gıyt adın neme Ayday sana gödel gıyt adın neme Sevişme ayıp del, ödün bilyersin Aytsana adını, nemedim yarsın Dinlemen sen beni, o da koyarsın Aytsana gödel gıyt adın neme Dinlemen sen beni, o da koyarsın Aytsana gödel gıyt adın neme Gürlemen sen beni, o da koyarsın Gürlemen sen beni, o da koyarsın Aytsana gödel gıyt adın neme Ayday sana gödel gıyt adın neme Yalan sedaydama çıtma kaşını Yalvar yani dedim kalır başını Kızıl güller bilen bedep taşını Ayday sana gödel gıyt adın neme İlkinci ullakan kayışım senden Aytsana gödel gıyt adın neme Gürlemen sen beni o da uyardın Gürlemen sen beni o da uyardın Aytsana gödel gıyt adın neme Ayday sana gödel gıyt adın neme Aytsana gödel gıyt adın neme Ayday sana gödel gıyt adın neme
Ali ine durmuşda iň köp ananyan pähimiňiz näme? Durmuşda iň önemli pähimim sada bolmaly. Taýda bol. Ýa. Hiçme yamanlyk etmeli. Başardan ýaşylyk Ýa, etmeli. başardan ýagşylyk etmeli. Ýa, yaman bolmaly, gowy bolmaly. Pähimlere uýup gelýän özüm. Elmidama. O. Şolar ýa. Elbette, ýoluňda açyk bolsun şeýle. Ak arzuwlaňyzy bilen. Ali çağalykda iň arzuw eden käriňiz näme? Çağalykda iň arzuw eden kärim ilk bilen şu aýdymçylyk, bagysçylygy. O. Ýöne kaptarnyň ýerde aýdymçy bolmadyk bolsam, zergär bolardym diýip öwes eden zatym. Häzir hem öwes edýän. Boşrak wagtym. Şu bir zatlar ýasasym gelýär garap. Şoňa da bolan hewasyň bar diýelim. Hewasyň bar. Elbette. Siziň durmuşyňyzda iň uly durmuşyňyza täsir etýän adam kim? Durmuşyma iň uly täsir edýän adam öz mehriban ejem. O çağalygymdan elimden tutup şu ýola urukdyranam ejem. O çağın sağ bolsun, mehriban ejemim. O häzir neçe aýdyan aýdymlamyza maslahatlaşýar. O eje ýaly zat ýokmy diýip men pikir edýän. Kimme ejeleriň jany sağ bolsun. O bizim ýurtumyzda ejelere şeýle uly hormat goýulýar, şeýle sylanýar. Ejelerimiziň ýüzleri elmidama gülüp dursun. Ali sizi ine biz gitara, saz guralyny çalýanyňyzy bilýäs, görýäs. Elbette, eger mümkin bolsa gepleşiňiziň şu ýerine gitarada da bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berersiňizmi? Başysyna öz inima Alif Kemal diýip şu inimlerim bir bilelikde ýerine ýetiren aýdymlardan getirdik. Heme mädir eje hakynda da gitara, saz guralyny aýdym aýtyp bereýin. Göwnüňizden turar diýip umyd edýän. Elbette, onda men bir goşgo kap bereýin, eýdiňden siziň hem eje hakynda aýdymyňyzy dinläliň. Başla. Sır kowladym arada, göze uku ýetenok, göze açyk dogada, ýene ejem ýatanok. Derdin gizläp mydama, hiç özüne bakanok, halal zähmet içinde, ýene ejem ýatanok. Yaşlığından gam deyip dişin alırın ejem ulolun son gam çekip huşun alırın ejem kıyınçılığa dövelip vah biri kallırın ejem mağlayımda ıydı bar geçmiş yılların ejem ağlanımda hikaya aydıp güllüren ejem Dandan tamın üstünün karın ödüm artırdım karın ödüm artırdım Komşymyza gatnajagy ýolun ödüm artırdım Agyr garda mektebe ödüň eltip gaýdardym Üşesem güneş bolyp ot bolup çaýan ejem Manglaýynda ýyzy var geçmiş yıllarım ejem Mağtım olayım baş gözümden düşünürdüm yekmeyek düşünüryen yekmeyek Seydi zelil denmey bilişime sözüm yok Durdun atam ornuna, diydirmedin atam yok
hatam yok. Ağlanımda hikaya aydıp güllürüm ecim. Manglayımda iydi var geçmiş yılların ecim. Kızarın düşmanı yeger yeger duydurman, yeger yeger duydurman. Kalhoz işlep derde kuyup bir de keno giydirmen. Hastalasam taptın sen nün yağışı emnün derman, nün yağışı emnün derman. Derin saçı ulu ile ödün alırın ecim. Senin yedin hevzetlen nenin yerine salayın, nenin yerine salayın. Uzak uzak ömre biz bilen yaşayacağım. Manglayımda ıydı var geçmiş yılların ecim. Üşesem güneş balıp gün olup çayan ecim. Ali yerine yetirip beren aydın muçinti de köp sawortun aýtýan şeýle duýgulanlyk eje hakyna şeýle ogudan ajaýyp aýdymy yerine yetirip berdiňiz. Sağ ol. Suňmudam gowsu eken. Elbette. Indiki sogalymyza geçýär. Ali, wagty ýygyna gaýtaryp bilseňiz, geçmişiňizde nämäni üýtgöderdiňiz? Şu öwrenen zatlym has az görýänne. Yine hasam öwrenerdim, köpelderdim mundanam hasam köpelderdim. Wagt ýygyna gaýtaryp bolýan bolsa. Öz aýdymlamam köpelderdim, hawa bilýän zatlamam köpelderdim. Bolýa, Ali. Ali, haýsy ýerde konsert bermek siziň iň uly arzuňyz? Men konsertim ýerlerde de berdik. O köp ýerlerde çykyş etdik de. Esas arzu we taýda nire bolsa da öz Türkmenistanymyzyň içinde haýsy çäginde bolsa da esas dinleýijilerimiz bilen ýakyn atnaşykda bolup aýdym ýerine ýetirip şolaň göwünden tursaň ondan başga bir ýok diýeňiz-de. Elbette dogry bilýäňiz. Ali, geljekde haýsy temada aýdym ýazmagy meýilleşdirýäňiz? Gelecekde şu süýgü hakkında ýazasym gelýär. Her pasylyň özüne görärek taýlanlýar da. Esip bolsa öňümizde mine ýaz pasymyz geldi. Şu ýaz pasyna owadolanýan wagtda dagyň düzüň. Şol owadolukda bir süýgü hakkında bir aýdym netlenýän. Nesip bolsa täzelik. Nesip bolsa, täzelik. Tamaşaçylarymyz garaşyp bilýär. Elbette. Gelin Ali, ýene mümkin bolsa gepleşiňiň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde janly sesde bir näçe aýdymlary aýdyp berseňiz, ol höwes bilen dinlerdik. Başdy. Nasip köçeğilir vana buldum, gülümde ay yüzün mürüp divana buldum. Teker bilen köçeğilir vana buldum, gülümde ay yüzün mürüp divana buldum. Kıyılar içinden canan bir seni saylar, baktıma bakan gülüm bimar buldum. Gözlerin içinden bir seni saylar, baktıma bakan gülüm bimar buldum. Dadam asıp köçeğilir vana buldum, gülümde ay yüzün görüp divana buldum. Seker bilen köçeğilir vana buldum, gülümde ay yüzün görüp divana buldum.
saçları gencinin maride, alakça yüzleri tümleyeceğin ayide. Sevdim seni sen aşkında Mecnun'un dolun, yaktın beni sen aşkında divana bollum. Aydından yıllayıp senin menzile yettim, yolunda sarları solu hayranın bollum. Yolunda sarları solu divana bollum. Gagam asıp köçeni rıvana bollum. Gülüngde ay yüzün görüp divana bollum. Seker bilen köçeni rıvana bollum. Gülüngde ay yüzün görüp divana bollum. Çekip aya bakar men, aydan didarımı görüp hayrana bollum, hayrana bollum. Boyları uzunlar gülüm misli bir dire, husnu cemalını görüp hayrana bollum, pervana bollum. Gagam asıp köçeni rıvana bollum. Gülüngde ay yüzün görüp divana bollum. Seker bilim köçeni rıvana bollum. Gülüngde ay yüzün görüp divana bollum. Dağlar beyikliğine buysanma, göveçte su bolun yerdek bonar deney. Terin derya hayvatına kuvanma, vaktın gelse kurap yerdek bonar deney. Dağların arslanı bağır peleni, ahır din bolur tilpeşeceni. Senin ilin neheni, kulağına urlan hardek bonar sen. Ceyhun eryasının av ilin neheni, kulağına urlan hardek bonar seni. Tayak diye zalimler harbalar ağlar ayakta, garipsin yığlama şirdek bonar sen. Zalimler harbalar ağlar ayakta, garipsin yığlama şirdek bonar seni. Lokman ne kerişin şerefin bildin, ürsendek devlerin permana salsın. İskender'dek yerin yüzünü alsın, yege yığsan bolup yerdek bonar seni. İskender'dek yerin yüzünü alsın, yege yığsan bolup yerdek bonar seni.
Jayın bilip sarp et bolsay aşyny. Kämil tapsan goýanyna başyny, her ýanyny gezseň erdek bolar seni. Kämil tapsan goýanyna başyny, her ýanyny gezseň erdek bolar seni. Garip sen ýyglama şirdep bolar seni. Yer we ýygsan bolup ýerdep bolar seni. Ali yerine yetirip beren aydymyň üçin size köp sag bolsun aýtýas. Sag ol. Ali ine siz bir näçe aydymlary yerine ýetirýäňiz. Siziň özüňiz üçin gitarada aydym aýtmak aňsatmy ýa estrada? Onun her öz yeri var. Ýöne esasy eline gitara aydym aýdanda bir içine girip bolýar-da, özüň çalyp özüň aýdýan. Şol hasam bir duýguly, duýmagy gowy bolýam kadýan. Men özüm gitarada çalyp aýtman gowy bolýar. Siziň onu iň gowy görýän saz uralyňyzam gitara bolup durýan bolmaly. Ali ýa-ni iştanjak çagajygma diýdiňiz, elmedama janlar sag bolsun diýen. Şo çagajyklaryňyzy siz haýsy kärde işletmek isleýäňiz, nirelerde görmek isleýäňiz? Eger mümkin bolsa. Intak kiçirek häzir ýoşluk bilen açylyş bowy özlerine kär saýlarlar. Ýöne şu wagtdan bildirýär, gyjagym bildirýär-de ýat geçdi gowy. Aydym da ýat tutýar. Ya öýüň içinde gezip ýoka bir artistçilik hereketçikleri bar da özüne daşyndan bir görýär. Öz ýolumyzdan gitmeni isleýäňizmi? O elbetde oňa ýetesine hem bar. Öz ýolumyzdan gitseler. Oglumam, gyzmam, oňa ýetesi zat ýok. Arzu etýär çağalaňyda. Sag ol. Şolar ýaly ajaýyp aýdymçy bolmagyny, sunga da adam bolmagyny. Ali ýan gepleşigimiň başynda iň gowurýan häsiýetim sadalyk diýdiňiz. Ine durmuşda isletek islemesek käbir adamlar bolýar siziň sadalygyňyzy goşokluk diýip hasaplaýarlar. Siz şolar ýaly adamlar bilen näkil gatnaşykda bolýaňyz? Sadalykdan ziýan çeken ýok diýilýär-de. Ýöne ýene de men şu sadalyk saýlap alýan. O kim näme diýse diýersin, goşokluk diýip pikir ediberdiler. Men ýöne şu ýanky pikirimde, sadalygymda galmakda sebäp her kime ergil häsiýet berilýär. Onu edýän bilenem amana bolup bolanok. Düzedýän bilenem düzetip bolanok. Şu sadalykny berilse, sen şu sadalygyňa da galýan eken adam. Bolýar, Ali tanqida näkil garaýaňyz? Tanqida, tanqid ösüşlüň alamatlary, gowy garaýan. Tanqid adamlar tanqid etip dursa, sen edýän işine baha berýärligi bolýar, hadi pikir edýänler. Bolýar, Ali, eger mümkin bolsa gelin gepleşigimiň şu ýerine ýene siziň ýerine ýetirmeňizde bir näçe owadan ajaýyp aýdymlaryňyzy janly sesle dinläýeli. Başystyna şu inim bilen Alif Kemal öz inim bilen bir aýdym getirdim, şonu ýerine ýetirip berýär. Başystyna ol höwet bilen. Bolýar. Tuz depeni, pullanyp terk edeni, arkamdan gep edeni, hemmesini tanıdım men. Tüyrer geçer kervan, inçe yürekde arman. Kim gowy kim yaman, hemmesini tanıdım men. Gözümün yağın içen, vaat için dostlaşan, gepçeler yaktı içim, hemmesini tanıdım men. Bir dost bir aşna, kesine hiç yanaşma. Dil başka ödüm başka, hemmesini tanıdım men. Hemmesini tanıdım men. Yaşayış buramına, Allah'ım beni aman et. Yaşalın sağ salamat, hemmesini tanıdım men. Yaşayış buramına,
Geceler kenir töre Sonra kesiyetin sonra Kesi münasip göre Himmesini tanıdım men Pidası yok ziyanlar Sükünyen yılanlar İş bitkençe gelyelim Himmesini tanıdım men Aklı bilin dünya bint Kiredimde berer pint Gözünne okli dili kan Himmesini tanıdım men Bir dost bir aşna Kesine hiç yanaşma Dil başka ödüm başka Himmesini tanıdım men Yaşayış buramına Allah bilir amanet Yaşalın sağ salamat Himmesini tanıdın ne Yaşayış buramına Allah bilir amanet Yaşalın sağ salamat Himmesini tanıdın men Yaşalın sağ salamat Himmesini tanıdın men Adım olup adım kadrın bilmeyen Adım olup adım kadrın bilmeyen Onun yine otlap yürün mal yanşı Sözlevenle söz manisini bilmeyen Onun yine sözlemeyin lal yanşı Sözlevenle söz manisini bilmeyen Onun yine sözlemeyin lal yanşı Hudayım saklasın şerden kahardan Minnetli aşk ağacı bolor zehirden Ey yaranlar bir bağdırdı şehirden Onlara bir kurap yatan çöl yanşı Ey yaranlar bir bağdırdı şehirden Ondan yine kurap yatan çöl yanşı Her kimin adına müsürdür cayı Her kimin adına müsürdür cayı Yadından çıkmayar bayramı toyu Can sağlığın bolmadı hiçtin tayı Akşam yatıp ertiye şükrün kıl yanşı Can sağlığın bolmadı hiçtin tayı Akşam yatıp ertiye şükrün kıl yanşı Bir vefa yar gülüp bakanın Şirin canın ışkadına yakanın Yadilerde musafirlik çekenin Urfa sevse horrasa da il yanşı Yadilerde musafirlik çekenin Urfa sevse horrasa da il yanşı Çürüktür düyüpten Merekede sonu gelmez betkepten Ondan ağır şula gözen yel yanşı Merekede sonu gelmez betkepten Ondan ağır şula gözen yel yanşı Ya dilerde musafirlik çekenden Ursa sevse horrasa değil yanşı Onun yine ot
ýaşy. Ali yerine yetirip beren bir näçe ajaýyp jany sesli aýdymlaryň üçin size köp sag bolsun aýtýas. Ine Ali görüşüňiz ýaly gepleşigimizden tamam boldy diýsegem bolýar. Biziň her bir gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza biziň ýürüýte biziň gepleşigimizde hemaýatkarlyk etýän hemaýatkarlarymyz we olaram size öz ýürüýte ajaýyp sowgatlaryny uradypdyrlar. Gepleşigimiziň şu ýerine eger mümkin bolsa şu sowgatlamady size gowşuraýaly. Başladyk. Ine birinji bolup duran Ziyatgil. To'g'ri. Tijilik tortu, size öz tijilik tortuny uradypdyrlar. Sağ olun. Öýde maşgalaňyz bilen tijilikde çay içersiňiz. Sağ olun. Ine bilen öz biziň ýurdumyzda ýerleşýär, deňsiz, taýsız, katmer kafeýetten size öz tijiliklerini uradypdyrlar. Deňsiz, taýsız. To'g'ri. Barp ilk gaýtmaly barmy? Hökman, ilk görüngo. Ine bu bolsa ýüpekçi hojalyk jemgyýetem size öz Bolt brendini uradypdyrlar. To'g'ri. Bu näme molky? Bularda suwlar öňe ýurdumyzyň telekeçileri öndürýär elbetde. Ýepekçi hojalyk jemgyýeti. Ine bu bolsa bossan kançap size öýüňiziň bezegine ogadanyp goşmak üçin öý bezeglerini uradypdyrlar. Mümkin bolsa. Öýdekiler begendirmeli boljak aýtdy. Elbetde. Sowatlaňyz nesip etsin, ale gepleşigimizde de çakylymyzy kabul edip gelen üçin ýene bir size köp sag bolsun aýtýas. Hajahan ilk bilen o gepleşige çagyranyňyza Türkmen portal web saýtyňyza sag bolsun maýdýan. O galy berde ine siziň hemaýatkarlygyňyzda da şular ýaly sowgatlar üçin sag bolsun maýdýan. Biz ýaşlara şular ýaly mümkinçilikleri öğretip berýän gahrman arkadagymyza arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdýan. O janlar sag bolsun tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Goýmundan weýle türkmen halky ilmi dama gülläp etsin. Ine mehribanlar bugünkü gepleşigimizi ýazga geçirmek üçin süýji tagamlaryň mekany Sultan Lofta ýazga geçirdik. Durmuşduralga saatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna geçirip gutarýas. Ýene sanlaryna görüşýänçe hoş sag bolun. Egerde durmuşduralga saatly gepleşigimizi görmek isleseňiz, biziň Türkmen portal web saýtymyzda Belet filmde şeýlede YouTube kanalyna görüp bilersiňiz. Ýene sanlaryna görüşýänçe hoş sag bolun. Sag ol. Bir gün ýaşyny ýet bilen ýüzlendim saňa. Belki de hoş görmedim, bakmadyň maňa, diýdiň ýok. Men diýdim güneş doğupdyr, sen diýdiň gara. Men diýdim gyşda gelende ýygalar gara, diýdiň ýok. Diýdim sana hiç kaçan yeke koymacağımı, seni taşlap başkasına yar bolmacağımı. Diydin yok, diydin yok, diydin yok. Diydin yok, diydin yok, diydin yok. Diydin yok. Kimin çalışýar aylar, men idim bar ýyl içinde 12 ay bara, diýdiň ýok. Men idim insan gözüne düşürmüş karanlyk, ýümüňi oýlan sana oýlan birazjak, diýdiň ýok. Nening sen açyk sezlemedin, anlamadım hiç. Sevsem de seni inni mecbur bolla geç. Diýdiň yok, diýdiň yok, diýdiň yok. Diýdiň yok, diýdiň yok, diýdiň yok. Diýdiň yok. Açılsın yaş ömrümde, gelse yönüm görleşeli sevgimiz diye, diýdiň yok. Sen diýdiň kuşlar uçan kanat açarlar,
Men diýdim ýyllar gökde şuwla saçarlar diýdim ýok. Diýdim men sana hiç kaçan ýeke goýmajagmy, seni taşlap başgasyna ýar bolmajagmy diýdim ýok, diýdim ýok, diýdim ýok. Diýdim ýok, diýdim ýok, diýdim ýok. Diýdim ýok. Men diýdim bu hasratlaryň haýryda ýokdur, ikimide gaýgyly azaby köpdür diýdim ýok. Bir pırsat kemalara ýaşardy gözüm, titreýe titreýe diýdim bir dinlesedim diýdim ýok. Mening sen açık söylemedin, anlamadım hiç. Söysem de seni in mecbur bolla geç. Diýdim ýok, diýdim ýok.